Öten agşam bir jelesede biri bir geň zat sorady. Soran zady näme? Bir üýşmeleň Mesjid Seýdi Gommetdedik, palança adam üýşgüdi arada. Soňda men aýtdym, soragyňyz bolsa soraň, bilsem-ä bilýänimi aýdaýyn, bilmesem-de bilmeýänligimi aýdaryn diýdim. Onşa oturanlaryň biri diýdi, Ahun aga diýdi, men seň hytmatynda bolsam, eliňe suw akytsam, egniňe geýim geýdirmekde kömekleşdirip bolsam, şu forum men seň hytmatynda bolsam, maňa-da ine gabra giremde sorag-jogap barmy diýýär. Men oňa sorag-jogap aten her kime bar ahym. Her näce gawy bolda geç aga. Her kime bar, oňa hiç bir şek ýok. Ýöne gürrüň şuň üstüne, adamzat gawy bolup ýaşap gezipýär. Adamzat teleke bolup ýaşap gezipýär. Adamzadyň gawulyklary ol bir wagty adama peýda berjek, ki ahyr demde imanly gitsin. We adamzadyň telekeçiligi oňa zerer berjekkä, eger ahyrda ba iman gitse ýani. Asyl imanly gitmeklik. Hemçinani ki Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň ýanynda gulamy bar. Şon biziň aramyzda şo bir şey tefekkuraty bar da. Param, palan piriň ýanynda bolsaň, palan piriň gullugyny etseň, o bilmeýän gabra gireňde seň aňyrda Munkar Nekiriň öňünden çykyp, oňa sorag etdirjek. Ýa şuňa bir sürü egragatlar bar ki, Eslam Rahim sen iman ke dursun, akyl da kabul eden akyl. Şuja bir ýok ýok görümsiz barahyň kepler aýdyldy. Med'am diýen bir şahs Nebi Hudaý Aleyhisselamyň hyzmatçysy emişdik. Ebu Rafa radiyallahu anh şony Pygamber Hudaý Aleyhisselama hediye beripdir. Bu Pygamber Hudaý Aleyhisselamyň ýerini, içerini getirip berýän, aýak ýoluny marahym ýatyrýan, turuzýan, ýüküni ýükleýän, küllem Pygamber Hudaý Aleyhisselam gullugynda gezip. Jeňgi Heýber bolýar. Heýber jeňine gidenlerinde bir ýerden bir ok gelip-de dogruja ýaňky bokurdagyndan çomupdyr. Mundan girip, ondan çykyp, ganyňa şeýle pytrap, syçrap gitdi diýýär. Wes-weýran boldy. Duran ýerinde jyn arkaňa töketdi diýýär. Daş-töweregindäki sahabalar heniýen lehul jenne. Gowara bolsun şuňa jennet diýdiler. Jenneti işi diýipdirler. Pygamber Hudaý aleyhisselam o-da hytmatynda ölen adam. Sahabalaryň arasynda sahaba diýip tanylyp duran adam. Emma Pygamber aleyhisselam näme diýipdi? Kella, hergiz beýle däl diýipdi. Jenneti däşi diýipdi. Wellezî nefsî biyedihi inne şemeletelleti ahadaha ýewmel Haýbar. Allah bilen kasam, ol zat ki, meň janym şoň elinde. Şol Haýbar gününde jeňge jeňrap bolupdyr, ganymat ara alnanda bir däne çadyr bidun ejaza şo maly ganymatdan ogurlapdyr. Şol çadyry ogurlamaklygy şu küllenşiň emmanyna ot bolup çolaşyk boldy diýdi. Jähenneme iş edipdir pygamberimiz. Pes onda bärdäki sen gulluklaň, hytmatlaň, zikirleň, telawatlaň, şulaň hemmesi ol bir wagty bize peýda berjek, ki biz şu dünýä imanly gitsek ýani. Emma telekeden bir adam teleke bola-bola, Ýene eger imanly gidasa, ahyr demde toba etse, şu adam da kafir we musulman bolýar. Şu suratynda bolsa, oň bärdäki terekkeçilikleri oňa zerer berjekkä, ahyrda şon imanly gideli derek. Şo taýdan biz gorkmaly zadymyz näme? Husny hateme. Soňumyzyň haýyr bolmaklygyna biziň gorkmaklygymyz gerek. Çünki belli de, şo birden çadyr ogurlapdyr. Çadyr ogurlama göňmi ýa ene-ataňa ezýet berme göňmi? Çadyr ogurlama göňdemi ýa aýalyňa nahak we ezýet bermek göňdemi? Çadyr ogurlama göňdemi ýa adamyňa nahak napermany etmek göňdemi? Çadyr ogurlama göňdemi ýa hemsaýaňa ezýet bermek göňdemi? Haýsy göňde şuňy? Eger şu bir napermanyçylyk bilen şoň ulamalar aýdypdyrlar we-de, günah kebire bilen ýaşan adam, Şu oňa muňa ezýet bermeklik, hyýanat etmeklik, şuňa diýer günah kebire. Şu günah kebire bilen ýaşamaklyk adam soňda biiman etýär diýer. Şoň Hudaý Teala zol naperman bolup gelip ýa-da. Emma bir adam şu napermanyň içinde imansyz gelip berende bolsa, eger soňunda imanly gidasa, dolanasa, şoň awal hemmeden telekeçilikden Hudaý Teala näme etjek? Maaf etjek diýip. Ejemle Muhaýryk diýýär. Muhaýryk diýen bir ýehudimiş. Bir ynsan ki bir tarap Hudaýa secde etmäni jennete giripdir. Jengi Uhud ýa jengi Bedr bolma bolýar. Pygamber Hudaý salam müşrikan Mekke bilen uruşmaly bolýar. Şondan Pygamber Hudaý salam ýehudileriň ýanyna geldi. Näle kem diýdi, Goreýş gelýär men bilen uruşmaklyga. Olar butperest Biziň bileje duşmanymyz diýdi. Şon mes Ýehudi ýaňky Ýehudi de ähli kitap da her nätden. Size duşman, bize duşman. Gel birlikde birigip şonuň öňüne duraýly diýip Pygamberimiz olara dawat berýär. Gel arkalaşyň maňa diýýär. Olar diýdiler diýýär, bu nä şemme diýdiler diýýär. Biz şemme uruşmaýas diýdiler diýýär. We sen pygamberligiňi biz bilemzok diýdi diýýär. Pygamber Hudaý salam aýtjan kasam içip aýtdy diýýär ki, eý gowmy Ýehud, Allah bilen kasam siz hakykatda bilýärsiňiz men pygamberligimi diýdi. Ýöne sirfen täessüp derekli, täessüp derekli, bihut zatlar derekli siz kabul etmäň dursuňyz. Hatda şu gün doganym Hazreti Musa aleyhisselam gelse, şo-da meň ýüzüme düşer diýip aýtdy. Ýok bular burnuny göňe tutup kabul etmedi diýýär. Pygamber Hudaý saňa wagty bular görde kabul etmeýärler, goýup gitdi diýýär bulary. Yz ýanyna şolaryň arasynda bir şahsy bilen Muhaýryk turýar. Eý gowmy ýehud diýýär. Gawatdan gulak asyň. Şul adam pygamberşi diýdi. Çyn pygamberligini siz bilýäňiz diýdi. Owalda kitapda şony okydyňyz diýdi. Aslynda şondan üçin Beýtul Mukaddes zatdan ştatymyzyň ötelden geçen göçüp gelgili diýdi. Gel şuňa iman getireýli. Inärki ertir uruş. Ajap bir wagt jenneti gazanmana. Siz kim bilen tarap bolup ýaňyz? Siz şu bilen tarapmyka diýýäňiz? Ýok, siz Hudaý bilen tarap bolup dursaňyz. Çünki siziň umydyňyz, arzuwyňyz şudy ki, pygamber ahyrky pygamber siziň ummatyňyzdan bolsun, ýehuddan bolsun, o bolmady, arapdan boldy diýip, siz şuňa täsip etýärsiňiz. Şunyňyz asyl dogry däl, gel kyýamaty ýakmaýly. Kim bilen siz dähen keji ýetýärsiňiz? Kim bilen tarap bolup dursaňyz? Allah bilen tarap bolup dursaňyz, baý nesihat berdi diýýär. Gulak asmadylar diýýär. Aý, etjeksene gürrüň diýipdir. Ertir-de şenbe diýdiler diýýär. Şenbe näme diýdi diýýär. Ahyrky pygamber şi. Pygamber ummi şi, şi gibi eger şenbe juma goýmady, şi öz getiren şerigaty, şi jedid bir şerigat. Geliň ugrundan el çekiň. Gulak asmadylar. Ertir boldy diýýär. Muhaýryk näme edipdir? Şo şo gün galyban jeňki Ohotda öz mal galajygyny küllen gowum ýehudileriň any ýygnaşdyrakanam gitýär musulmanlaryň aralaryna. Şu barýar otak Musulmanlara tabşyrdy diýip, pygamberiň leşgerini ýola düşürdi, jeňge Uhuda garşy. Musulmanlara tabşyrdy diýip, şi meň malym diýdi diýip, bar ýok malym. Eger men sag-aman öwürsem-ä öwrülim, öwürmesem şuň hemmesini Allahyň öňünde sadaka diýdi. Gitdi diýdi şondan, gitdi diýip bar meýdana. Meýdan jeňe baran şo, heniz sahabalar-da görenak, keleme iman-da getirenak, aýdanakdam heniz. Pygamber sen-de gören ahyryn. Ýa sen men iman getirdim. Ýok. Barany şo jeň başlapdyr. Bu-da bir çetden girdi diýip, bar sen-de şeýle dur diýip durlar muňa. Şundan wurşa wurş, wurşa wurş, ta nahaýat jeň tökenýär. Soňam jesetleri getirmän durýarlar. Her kes tanylýar-da şeýle falany, falany. Pygamber Hudaý ýeke-ýeke bular jynaza okyman durdy. Ony haýtan ýakyn getirdiler diýýär. Bu kim? Hiç kim tanaýanak diýýär. Ezbeski ýüz-gözüne gylyç degipdir, ok degipdir. Ýaralanypdyr, gan, wus gören tanylanak diýýär. Pygamber Hudaý kim şu diýdi diýýär. Hiç kim tanylanak. O tanymasaň oňa jynaza okyp boljak diýýär. Şaýat kafir bolsun. Tana haýdan bir gitdi de Medine. Medineden habar beripdir diýýär. Ýa Resulallah şu muhaýry ýagşy diýdi. Goşup baryp nezr edipdir. Ki eger men musulmana boldum, eger öwrüp gelsem geldim, gelmesem meň malym sadaka diýipdir diýýär. Şeýlem hawa, şonda Pygamber Hudaý sallam ýaňky jynaza namaz okydy diýýär. We aýtdy diýýär, Ala ta'jabuna min rajulin Geň galmaýaň bir adamdan ki, lem yesjud lillahi sejdeten wahide. Allaha bir sejde etmän jennete girdi diýdi. Şu adamdan geň galmaýaň diýdi. Otam şu taýda musulman doganlarym, bärde sen piriň gullugyny et, ahunyň gullugyny et, ene-ataň gullugyny et, uly iliň gullugyny et. Haýsy bir ýagşylyk etseň et, şularyň hemmesini goryp, ahyr demde imanly gitsek, inşallah şularyň hemmesi bize peýda berjek. Emma ýok, telekeden teleke adam bola-bola, emma kafir hatda bola-bola, ahyr demde imanly gitse, bäkidäki telekeçilikleri oňa zerer bermäni ahyrda näme boljak? Imanly boljak. Şo taýdan bir zatdan gorkmaly. Pygamber Hudaý saňa aýdypdyr, adamlar dört forum diýipdir. Imanly hanabada dünýä gelýär, imanly dünýä gelýär, imanly dünýeden gitýär diýipdir. Kafir dünýä gelýär, kafir dünýeden gitýär diýipdir. Kafir dünýä gelýär, musulman dünýeden gitýär diýipdir. Musulman dünýä gelýär, kafir dünýeden gitýär diýipdir. Biziň gorkmaly zadymyz şada. Onam şo taýdan bar, her bir zadyň hakynda bir bineşimiz dogry bolmaly da biziň. Ki sen ýagşylykdan ýagşy işler etip gezip ýörüň, namazyň bar, zikriň bar, tilawatyň bar, Kuranyň bar, haýyr-hesenatyň bar, ýagşy niýetiň bar, jennetden umydyň bar. Olakan bir ara salyp Hudaý taala dilemeli zadyň biri näme? Husnul hatime. Soňumyzyň haýyr bolmaklygy. Her bir taýdan, hatda ahyr demde Hakydam ki öz jaýynda, ondan bärde-de haýsy bir muşkilat gerekli, Hudaý saklan biz dinden öwrülamaýly, diýanatymyzdan öwrülamaýly. Haky bilmeklik-de kyn zat bolugly, ýöne haka durmak-da aňsat däl. Şo taýdan Allah tebarek we taala näme dilemeli? Istigamat dilemeklik gerek. Allah temizden soňumyz iman etsin we jennetde şu forum bileje oturyşmaklygy ýene Allah bize muýesser etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.